Halypa salowmaleýkim. Bir min biz biz aldyk. Biz aldyk. Biz aldyk. Salam halypa, gowy ýagdaýlaryňyz? Geliň, geliň, geliň. Men baýrak alyp gelýän şu wagt. Baýrak bizde de baýrak ba ba ba. Bizde baýrak ýatda. Halypa. Ýene bir halypa. Diňe eliňize çykyp berdi. Näme diýeýin? Halypa ine sen tümewleme. E şu madam ýaşajyk-da çaga kak bara söýýärdik biz-ä sizi. Şu madam söýgimiz bar ýöne. Siz sebäbi öçmejek adam. Boýun almak erkeklik diýýär. Hiç haçan hawa. Halypa. Indi halypa. Hawa, dawaý herimiz birine berelim. Başla sen. Halypa. Birje sorag daraý. Birden sungat ýok bolan bolsa, haýsy käri saýlardyňyz? Iň problemli ýerini aýtda. Sungatsyz durmuşymyzy göz öňümize getiremzok. Sungat ýok diýme şoň üçin. Sungat elmydama bolup dursun. Bolup dursun. Başga zady saýlamazdyňyz? Ýok, diňe sungat. E, ata, başga zady saýlamazdym diýýär. Ýekeje men dostum kar. Şeýlemi? Isgender-dä, Isgender. Bu ýok diýip bolanok-da bu. Kino düşmeli biz Sungat, ýene. sungat diýilýär. Hawa. Sungat. Ber halypa. Halypa, size-de şo sorag, Hekim aýdan. Sungat ýolundan başga bir hünär saýlamaly bolan bolsaňyz, näme hünär saýlardyňyz? Sungatam dürli-dürli-dä görýäňmi? Şony men halyçylyk sungatyny saýlardym. Haly. Teatram söýdüm, ýöne halyçylyk sungatynam saýlardym. Sebäbi o-da sungat. Şony dokamak, şonda bir owadan göller döretmek, owadan nagyşlar döretmek, şonuň üçin men şony saýlardym. Haly. Gyzlar bar diýdi, otag ökde-de haly dokman. Halypalar, janyňyz sag bolsun. Başyňyz dik bolsun. Niski poklon, entegem. Hawa, size poklon, hökman. Siz bar-a, Çynymy aýdaýyn-da, görende begenilýän artistler. Aý, bularam gelýär-aý dälmi? Düşmediler. Aý, şularam gelýär dälmi? Waý, olar gelýär bolsun-da. Biz siz bilen şu howadan dem alýanymyza Alla şaýat. Men-ä bir sahnada çykyşam etdim halypa bilen. Göni. Seň paýyňa Ejem düşdüm. boldy, ejem. Ejem, o ejel ogul, ey men nesibäm güýçli. Allajan gözden dilden gorasyn sungatyňyza baş egýär. Özüňize-de baş egýär. Taňryýalkasyn. Taňryýalkasyn. Arkaýyn. Siz üçin şu zatlar.